Salam mehman internet seyirciler. Ene konkursun ikinci şerti 10 saat sonra berýän, 10 saat sonra da jogap bermeli 1 minütüň dowamyna. Häzir begenç Allah ýar bilen. Ene assalamu alaykum. Gatman gowmy adaylar. Janyň sag bolsun. Maňa patsas edenden biri YouTube kanalyma ählisine begenç Allah ýar. Tanıyansınız Aydın Şeýmez. Begenç Allah ýar. Ene konkursun ikinci şerti. Ýagny bayraklar aljak bolsaňyz 10 sany sonra baş 10 saat sonra 1 minütüň dowamyna jogap berýäňiz. 1 minütüň dowamyna sonra jogap berip ýeňji bolsaňyz, ikinji konkursdan geçýäňiz. Üçüncü konkurs bilen gatnaşyp bilýäňiz. Konkursda ýeňji bolsaňyz, telefonlar aýdanlar A50, A21S. Şeýle-de 500 manat pul bayraklar. Konkursyň 3 tane şert var. Birinji şertine ýerine ýetirdiňiz, patsas etdiňiz. Hemme kanalyma aýyn bolsaň, ene men tutýan 1 minütüň dowamyna 10 sany sonra dereg jogap bermeli. Mindem gidýändir. Taýinlik görýän, taýin bolsa başladyk. 3 tane dostun ady. Adat merdan dost. Bol 3 tane dostun ady. Adat merdan dost. Yok gitti wagt gitti. Adat merdan bol gitti wagt gidip otyr. 3 tane dostun ady. Adat merdan kuwat. Adat merdan kuwat. İkinci 3 tane artistin ady. Murat Bappy, Çeppe Tükki. 4 tane futbolistin ady. Messi, Ronaldo, Zidane. 4 tane futbolistin ady. Dörtime daro. 4 tane futbolistin ady. Bol. 3 tane daşar yurt artistlerinin ady. Tarkan. Ha? Artistler. Tarkan ne? 3 tane daşar yurt artistlerinin. Safkan. Ritnik. Tak, başka kim var? Kino var ya 3 tane. Daşar yurt. Jimmy. Mitkun Şekraporti. Ala 3 tane Aydın Şeýmez ady. Hacı Eldar, Emrah. 3 tane Sadanlyň ady. Berdim Racan, Oradelli. Nefes. En güýçli haýwan. En güýçli haýwan. Erkeklerde de var, en güýçli haýwan yok mi? En güýçli haýwan. Domuz. En güýçli haýwan. Aýtmalar, en güýçli haýwan. Towşana dağa çykmak ýerim, dağdan aşağı düşmek ýerim. İkide bir rahat ýa-baýa. Dağa çykmak ýerim. Çykmak ýerim. Bilmedin. Bildinmi? Bildim. Ýöne bir yerim bilen wagt çäklik gutardy wagt. Ene birinji şertde 3 tane dostuny ýalňaşdy, ikinjinem dogry aýdyp geçdi. Ene begenç Allah ýaryp 7 tane sonra bilmeýän başardy. 1 minütüň dowamyna begençler bilmediklerim ba içinde gynanmalar. Ýöne oýnumyň şert şunu ýaly, täsin gülki. Birinji konkursumyzda patsas etmeli begençler, ikinji konkursda 10 sany sonra jogap bermeli 1 minütüň dowamyna. Olam bolmady. Ýeňi bolmadan gynanma, ýöne. Boş goýamyz. Hök mansura. Yok, boş goýamyz. Güýçli sana. Bal ara kafesi. Ýürüýte suat. Täze füýçilik kandidatlar önümni açdy. Ýagny füýçilik tortlaryny açdy. Şondan sana arkaýyn bir tort, bir füýçilik tordy. Şeýle-de iýiçmäňe mümkinçiligim bar. Ene habarlaşmak üçin vizitkasy. Jaňa diýip baraýman. Baraýman. Muçuk. Begenç Allah ýa. Gel. Ana. Fowat normal. Ona näme? 3-nji şertine ýetmediň, 3-nji şertine ýeten bolsaň, telefon bayraklar, pul bayraklara münasip bolar. Beňe sen gynanmalar. Pul telefon bolsa gynly. Dogry aýdýar. Janyň sag bolsun. Degişme ýerlerini beňe sen hiç gynanmalar. Sag bol. Minnettar. Inni ikinji, birinji patisi bolanlar, ikinji goşulanlar, häzir olar bilen dowam edýär. Gepleşimiz.